بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير بسم الله الرحمن الرحيم عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين Ya Allah Azze ve Celle biz bugün bu yerde vatandaşlarımız Türkmenlerin mazarlığına geldik ya Rabbil Alemin. Bunların günahlarını geçkin. Rabbil Alemin yakın yerlerini ýagty etgin, nurdan etgin, gabyr azaplaryndan özüň saklan ýa Rabbil Alemin. Allahym bu ýerde watanyna gidibilmäni, ene-atasynyň ýanyna barybilmäni bu ýerde namut bolan, umytsyz bolan ynsanlar bar ýa Rabbil Alemin. Bular dirika öýüne gidibilmedi. Hiç bolmasa şularyň topraklaryny ata-enesine goýbermekligi bizlere nesip et ýa Rabbil Alemin. Allahym watanymyzy, milletimizi özüň gora ýa Rabbil Alemin. Allahym görýäň şu halyna ýa Rabbi Türkmenistanda koronawirus belasy bolsa başga tarapdan Ýene başga belalar biziň watanymyza inip dur, agyp dur, ýa Rabbim özüň bize kömek bergin. Ýa Rabbil Alemin, bu ýerde ýataglaryň hem bala çagalaryna, ähline özüň sabry jemil bergin ýa Rabbi, bulary özüň kyýamatda duşurgyn ýa Rabbi. Allahym özüňe ybadat edýäs, özüňden kömek medet soraýas. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rahmetke ýa Amin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم الذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين Allahym bu gün bizler şu dünýäden giden şehitlerimizi ýatlap, dünýäden geçen gahrymanlarymyzy ýatlap, gabrystana zyýarata geldik ýa Rabbym. Bularyň ýatan ýerleri ýagty bolsun. Ýa Rabbil Alemin, şu watanymyz üçin, milletimiz üçin hyzmat eden, şehit bolan gahrymanlar bar. Şu garaşsyzlykdan soňra iki diktatora garşy göreşip, janyny fida edenler, zyndanlarda çüýrän, namyslaryny tejazü Tejazuz bolan ejekelerimiz bar, agalarymyz bar ýa Rabbym, atlary bilinmeýäni, atlaryny eşitmedik agalarymyz bar, şu diktatora, şu zalyma garşy göreşenler bar ýa Rabbil Älemin. Olaryň hem dünýäden geçen bolsa ruhlaryny şat etgin, bar bolsa janlaryny sag edip, Rabbym ýakyn günlerde bizler. Türkmen halky bolarak inşallah aýaklanyp bu zalymy ýerinden aýyryp milletimizden bolan dinimizden bolan başlygy nesip etse saýlaýas. Rabbym watanymyzda häzir bir uly bela gelen bir tarapdan koronawirus bolsa ikinji tarapda Gurbanguly belasy bar ýa Rabbym şuny aramyzdan watanymyzdan def et ýa Rabbil älemin Allahym biziň elimiz bilen def et ýa Rabbil älemin Allahym türkmenlere musulmanlara iman ber ýa Rabbi şu zalyma garşy şu kapyra garşy göreşmekligi bizlere güýç gudrat ber ýa Rabbil älemin Allahym köp adamlar aç ýalaňaç kesel adamlar bar Rabbym olara özüň şyfa bergin ýa Rabbym olary Rabbym özüň doýurgyn ýa Rabbil älemin Allahym özüň bize bir Türkmenistan diýen watany berdiň baý ba, baýlygy köp zeňňinligi köp emma biz ondan hiç peýdalanyp bilmedik ýa Rabbym şuny peýdalanmaklyk üçin bizlere güýç gudrat bergin ýa Rabbym özüňden gorkýan özüňe ybadat edýän başlyk bergin ýa Rabbil älemin Allahym milletimiz bu gün bu ýerde ýakynlaryny ýakynlaryny ýok edenlerine yzynda dogasy bolmadyklara doga etmäge geldi ýa Rabbym bularyň hem niýetlerini özüň kabul etgin ýa Rabbym Allahym milletimizden watanymyzdan şehitlerimiziň ruhlaryny şad etgin Rabbym watanymyzy gorap janyny beren esgerlerimiz bar ýa Rabbil älemin olaryň hem yzynda galanlara özüň sabyr bergin janyny berenleriň janlaryny özüň kabul edip jennetde goýgun ýa Rabbil älemin Rabbym niçe niçe atlary bilinmeýän polislerdir, häkimlerdir, şu zalyma diktatora göreşenler bar ýa Rabbil Alemin, dindarlar bar ýa Rabbil Alemin, zyndanda saňa doga edip ýatyrlar, Rabbim olara özüň nusret bergin ýa Rabbim, bizleri hem birleşdirgin ýa Rabbi, zalymy ýok etgin ýa Rabbil Alemin. Allahym şu ýerde hem watanyna gidibilmäni, öýüne gidibilmäni topragyna nesip etmedik, topragy hem öz prezidenti hem ýolbaşçysy hem almadyk insanlar bar ýa Rabbim şulary Topraga garyşmazdan şularyň topragyny mazaryny ýurdumyza ata watanymyz Türkmenistana goýbermekligi nesip etgin ýa Rabbil Älemin. Rabbym şu okalan Kurany Kerimleri şularyň ruhlaryna bagş etdik ýa Rabbym olaryň ýatan ýerlerini ýagty etgin. Bizleri hem gider mahalymyzda yzymyzdan doga eden bala çagalar etgin ýa Rabbil Älemin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bi rahmetike ýa erhamer rahimin. Amin. Amin. Amin.